Marokko diýip otyr. Salam. Salam. Marylymy sen? Ýok, Lebaply. Näme Marokko diýýär? Kim diýýär? Ha ýazyp otyrlar şu aşakda. Okap otyryn-da şoňa. Ýazyp oturanlar bar. Ýazyrlar Marokko diýip. Ataşka Marokko diýdi ha. Marokkoly Lebaply otyr-a. Ataşka. Lebaply. Nomuryň ýaýyny zatny berip otyrsyň-la arkaýyn. Berýän gerekmi saňa-da? Bellejekmi? Ýok gerekkä nomuryň gerekkä belläp şu wagt aldyk-da ony srazy girip bloga dykdyk adam. Oglanlar sowet berýär belleme galdy ýa bu çaga bara. Sokýandyr ýa nomury-da özüniň bu gyz bara. Beýtme adamlary galdyryp ýöreme dagy. A belki men anamor baryp Türkmenistana baranda ulanaryn üç-dört ýyldan soň. Ýok oglan oglan çykýar o taýda ho. Goýaýda. Goýaýma çynymy aýtýan oglan bar o taýda oglanyň suraty du. Aý men srazy blok etdim udal dedi. Haw gazak. Özüň nirde türkdemi? Ýoklaý. Näme ýoklaý? Nirde onda sen? Antalýada. Ha nä türk onda o taý. Ýok, Eretin şäher. Çagyraý sen eý ýaman. Sowut. Türke degişliler o taýlaram ho. Ýok. Meniň Antalýada bar diýýär. Ýok, Antalýada däl, Ataşka, ýalňyşdym, pardon, Kiprde. Kipr. Kiprem türke degişli dälmi oglum? Menä şoň aýratyn ýa nori nori. Işleýäň Sen a? nirden? Sen nirden? Aşgabat Mirdört. Ne Ýöne bar bärde imiş. Stambulda. Alana seň zýomyň geldi. Gowmy?